Amerika'da 18 yaş oğlanın 1783. günü. Bugün 6. gün oku yok. Yerden 7'de işe gittim, 3'te geldim. Şimdi şu an 4 yaş etmeni gideceğim video etmek için. 4 yaşın gelmediğini bilmeyen adamlar naharda kazılayan programı size de kazılıyor, size şu naharda saf gideceğim onun. Ben pul kazanacağız. Benim de kazaldım bir restorana geldim içine giren, yöreyen son glavni yerine barayan. Son klientin adına aycan onun özleri men elime tutturuyorlar naharı. 3 tane karabkada pizza varken şoň üçin öçürmeli oldum kameranın elime sokmayan için. Son şular ýalyna maşina yerleştirdim. 3 karabka pizza, 2 paketim nahar. Son we yola çykýan ondan klientin öýüne. Ondan geldim, klientin rayonuna geldim. Odan rayon eken, odan jaýlar arasaca yer. Şu görýän jaýlaryň hersi $1 milyon. Son alýan naharlary we gapysyna gidýän ondan. Odanca öý barken ana we gapysyna goýýan soň pizzalar hem goýdum soň maşina minýän öz ýerime gidýän. Ondan geldim görüşüňiz ýaly şular ýaly. Soň ýöreýän içine ýerýän. Açar bilen açýan. İçem şular ýaly, soň öz oturýan ýerime gidýän. Geçip oturýan, sumkamam düzedýän. Oturup şu an görüp oturan videoňy editleýän. Şuna maýdyk geçeýin, şu videony etmek üçin 2 zakaz aldım şuň. Şu 2 zakazdan $36 gazandym. Komentary ýazyp, podpisat etmeni unutmaň, köp adam görýärlik. Dawajy sag bolun.